Türkmen türgünün dünya yarışlarına qazanan ulu üstünlüğünün hem yuqori dereceli türgünler tayarlamakda tälimçi muğullumun bitiren hyzmatlarynyň hormatyna gurulan davradan soňra taryhy ähmiýeti bolan şan waqa münasibetli davrali konsert guruldy we türgünliň görkezme çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Belent ruhy beslenen aýdym sany çykyşlar, joşgulu tanslar köpçüliklen beden tirýanyň we ýokary netijeli sportyň waspyny ýetirdi. Munyň özi arkada prezidentimiziň ýol başlygynda ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgilerimizi ilat arasynda köpçüliklen beden tirýanyň ösdürmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň nowatda suwtnamasyna urildi. Ýurdumyzda döwletimiz we jemgyýetimiz ähmiýetli, şoltanda halkary ähmiýetli taryhy wakalaryň aýdym sany çykyşlaryny utguşdyrmagy asyrly däwe urildi. Bu bolsa tutuş taryhyň dowamyny türkmen halkynyň beýik tutumlary, uly üstünlikleri, şanly dawaralary bilen baýlaşdyrmak däwini agrarlydygyny has aýdymlygy bilen äşgär edýär. Şeýle-de bu ýerde gurulan dawara türkmen türgünleriň görkezme çykyşlary bilen dowam etdi. Onu tejribeli türgünlüň ýaş şagirdleri bilen sportyň agratletika görnüşiniň aýratynlyklaryny usatlyk bilen ele alýan görnýär. Munyň özi ýurdumyzda arkada prezidentimiziň tagallasy bilen sportyň beýleki uruşlary bilen bir hatarda agyr atletikanyň ösdürmegine münasip goşunt goşjak ýaşlyň artýanyny alamatlandyrýar. Bu görnüşler türkmen sportynyň ägirt uly geljeginiň bardygyny, aýratyn agratletika boýunça Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagyna münasip goşunt goşjak ýaş türgünlüň ýetişdirilýändigini äşgär etdi. Türgünlüň görkezme çykyşlary ýurdumyzda sportyň hemme taraplaryny ösdürmek ugruna zerur şertleň döredilýäni üçin millili zirmede bildirilýän alkyşlara urildi.